Allah Teala bizi ynsanlary, musulman doganlar, boşuna ýaratmady. Allah Teala Kurany Kerimde Mu'min süresiniň 115-nji aýatynda bu barada diýýär, Efe hasibtum ennema halaknakum abathaw we ennekum ileýna la turjaun Sizi boş ýere ýaradanlygymyzy we bize gaýdyp gelmeris diýip hasap edýäňizmi diýýär Allah Teala. Elbetde Allah Teala ynsany boş ýere ýaratmady, uly bir maksat bilen ýaratdy we biziň ýaradylyşymyzdan bir maksat bar. Ol maksadyň nämedigini Allah Teala bize Kurany Kerimde habar berýär. Zariýat süresiniň 56-njy aýatynda, Ve ma halaktul jinne vel inse illa liýa'budun diýýär. Men jynlary we ynsanlary diňe maňa ybadat etsinler diýip ýaratdym diýýär Allah Teala. Diýmek, Musulman doganlar, biz boşuna ýaradylmadyk. Ýaradylmagymyzyň, dünýäde bar bolmagymyzyň maksady we sebäbi bar. Ol hem Allatagalany tanamak, Robbumyza iman etmek, Allatagalany birlemek, towhid etmek we Allatagala Robbumyza ybadat etmek. Allatagala nähili gulluk etmeli, nähili gulluk edemizde Allatagala bizden razy bolýar, nähili ýaşamyzda bu synagdan geçýäs, nähili ýaşamyzda iki dünýäň bagtyna ýetip bilýäs. Ine şu zatlaryň musulman doganlar hemmesini bilmek üçin ylym gerek. Biz öwrenmeli, okamaly.